Hezreti Omaryň ogly aýdýar, Eger gijeleň şo durşun ybadat bilen geçirsem, eger gündizler şo durşun araza tutsam, malymyň şo durşun sadaka bersem, kyýamata baramda maňa hiç peýdasy ýok, bir gazat gapdalymda bolmasa diýipdir. O-da näme zat? Hudaýyň dostlaryny gowy görmek meň içimde bolmasa diýipdir. Hudaýyň dostlaryny gowy görmek meň içimde bolmasa, ömrüm araza tutup, ömrüm gijeler namaz okyp, zikir, tesbih, muragabat, hadys tefsir ders aýtýar, hadyslara ökdemişdik, Buharydan aýdýarmyşdyk, Muslimden aýdýarmyşdyk, öýe görä tebliga ökdemişdik, emri-marufa ökdemişdik. Hemme gowy adamlary gowy görmek şoň ýüreginde ýok-da. Ýa tesbihini jak-jak edip metjide gatnaýarmyşdyk. Gowy adamlary gowy görjek gädenler. Ýa bir adamy Hudaý tarapyndan-da, Eý, palany Allaň dostudyr-ha diýip şoňa aýdylsa-da şony gowy görjek däden-dä. Bahylçylygy bilen, ýa hasudçylygy bilen, ýa özüniň içindäki biderekligi bilen. Hezreti Omaryň ogly näme diýýär? Şol adam kyýamata baranda syfr bolup barar diýipdir. Allaň dostuny gowy görmek.